Salam hormatly adamlar. Şu günkü videomda şeyler hakkında günlerin bir gününe şeyler multfilme gatdyrlym. Türkmen dilinde Asterix we Obelix multfilmi. Şu multfilmde şeyler deňeşdirmäge gatdyrlym-da. Şu bölümçesinde. Häzir şonu üýüşip bilerlikde baka bereriz, tomoş ederiz we gülüşeriz. Umuman şeylere galanam özüňiz kommentariýalarda bellertiňiz da nirede näme düşünýäli baglanşyklar, deňeşdirmeler boldy, at boldy. Umuman pikiriňiz men üçin hem gyzykly, ondan düşünýärek reaksiýa videolary köpräk düşürmelimi nähili. Şonurum isteseňiz hötürläp bilersiňiz öz pikirlerinizi. Şeylerde wagtama köp çekip durjakka başlaýas onu. Tuğladım. Bolya. Häzir size içeri ýazat bereýin. Eger walla bular geň galaymaly adamlar. Olar adamlary däldir edýän ýerde bolurlar. Däldir edýän howa sizem şu ýere barmaly bolarsyňyz. Bu siziň innik synagyňyz bolar. A biz o däldir edýän ýerde näme işlemeli? Ütgeş getmeli zat ýok. Ýöne innik synagy geçmek üçin o ýere barar ýal ruhsat hatyn almaly bolursyňyz. Düşnükli, ütgeşik zat ýok. Bu bir öňden edilip gelinýän urda. Ören dogry, ýöne öňden märi öredilýän resmi nama işde. Size A38 nomerli ruhsat hatyn almak gerek. Bolýa Obelix gitdik. What is it? Hawa näme? Bize A38 nomerli ruhsat hatyny göçürmesi gerek boljak. Näme gemini hasap aldyrjak bolýaňyzmy? Wagtyny şu ýere bermelimi? Siz gemi durulgasynyň başlygyna ýutdyň. Ýok, bize A38 nomerli ruhsat hatyny göçürmesini aljak bolýar. Port şäheriň beýlekçetini nedir? Bize hiç hili port gerek gel. Bize A38 nomerli ruhsat hatyny göçürmesi gerek. Düşünýäňizmi? A38 nomerli ruhsat hatynyň näme beýle gygyrýaňyz? Maňa beýle gygyrmak gerek gel. Siz bir nomerli äpişkeçige baryň. Çep tarapdaky koridoryň iň aňyrky sag tarapdaky gapysyndadyr. Düşnüklimi? Sag tarapdaky iň soňky gapy da diýmek. Howa sag tarapdaky iň soňky gapy. Ine de sag tarapdaky iň soňky gapy bolmaly. Men ýalňyş aýdym öýdýän. Garşymyzdaky gapyny marlap göreli. Bärde hiç hili gapy ýok. Hany gireli bakary bärik. And who gave you permission? Bu ýere girmäge size kim ygtyýar berdi? Biz bir nomerli äpişkeci gözleýär. 6-njy gatda jaýyň plany bardyr. Ýapyň apyny. Beýlede bir gödöklük bor okşýa. Biz nirede taklandyk? These stairs are pretty... Batgançak ýapgyt däl ekeni. Ýene gideli. This one? Şu gatdamy? Ýok, bir de 4-nji gat däl, 6-njy gat gerek ahyrin. Ine de çyvgylan yerleş düzgüni. Mene hiç da düşünýän nälerin. Ine bir nomerli äpişkejik 1-nji gatda eken.
your business? Size neme gerek? Bir de A32 nomerli ruhsat hatının göçürmesi gerek. Size neye doğru salık veripdirler? Siz ikinci numarını epişkeye varın. İnnike mi? Yok, innik epişkecin numara 8'dir. İkinci numardaki yadıma düşen ok. Siz kullukçudan soran. Go home! İkinci epşecik nirede? Men size port denginin kırasında deyip oğul ayttım ahirini. Bir de port gerek gel, bir de cenaplar rahatlanın. Biz bu yerde işlemekçi boluyaz. Sonra bana ihtiyar verin. Sizin çözmeli meseleniz neme? Cenap, mene düşünyenlerlerin, onların her bir zat diye. Biz ikinci epişkeci gözleyez. İkinci numarlı epişkecik, o epişkecik niredek ha? Men onu... Benim marna yedirişlon kıyalak yağdaya düştüm de Türkmenistan'da dokumentler düzelt börkan bir yerik var ya ayten bäk nemetmeller ten otak var mal ayten bärde bir kemçiligim var bar otak gitti düzel son yar denge şeyle saplaş bir ival var düet polo nokta işten düşünýän men var şu maksat dülen var şu videonu görkezdim вообще ana şu şunnaky görkezleýänler Türkmenistan häkimetiniň şu vekillerinin var işleyecek bolşularyny görkezýärler de. Bulanma şoň aýdyň bir mysal hökmünde size görkezýän şeýle karara geldimde. Daş öwrýär. En son köydek jaýyň 3-nji gatyny görýärdim öýdýän. Cenaplar, bu koridorun 6-njy gapysy bary düşünüklimi? Ine görýärmi cenaplar? Gyýgyrşmagym gerek geleken hemme zat gulary gulluk bolly. Ahiri urta paýdy goýdýan. Ýok, men anan baram okşulara. Ondan ol fin təcirinden mata satın alıptır. On otoğunun çi o diyen yaramazam değil ekeni. O matanı satın alayıp mı? Sen hem on tanan ok mu? O mudam eğerimin pul yok deyip deyirem bör ahiri. Şoň çiğnem ol ähli işler öz öýünni öýre diye. Bağışlan. Görüň dokum, men işle ahiri. Näme-de taklandyga? Onun eğerinin pulu yok. Howa biçare Klavdi o diýsen oňat köprü gurýar. Hanım, siz meni bağışlan. Men Bu size... döwrüň adamlarynyň gödöklügini size näme gerek he? Mana A32 nomerli ruhsat hat gerek. Gök kagy doldurdyňyzmy? Gök kağıdı yok. Onda näme A32 nomerli ruhsat hatyn aljak bolýaňyz? Men o gök kağıdı nereden almaly? Bir nomerli epişkejikden alyň. Men o yerde boldum. Gaty doguraýan çorajan o köprem ilkinji ýel turana ýykylypdyr. Ýykylaýypdyrmy? O gün ortan aharyna gitdi. Siz 30 ýaşynça epişkäniň öňüne baryp bilmedimisiňiz? Gullukçy stoluň başyna çağırın. Sizin meni ýerlizip başladyňyz. Ýok bolun diýýärmese de ýok bolun. Şu kagy doldursaňyz lan şeýtdiňiz siz memiş kagy alarsyňyz. O ne hilmemiş kağıt? A38 ruhsat hatyn almak üçin gerek kagy. B basgançak bilen ikinji gata galyň. Z koridordaky 10-njy epişkejige barmaly. Size sar kagy gerek. Şeýle gerek. E basgançak bilen 6-njy gata galyň. P koridor bilen 7-nji epişkejige barmaly. Gök kagy dolduryň. P basgançak bilen 1-nji gata galyň. E koridor bilen 14-nji epişkejige barmaly. Ondan sar kagy alyň. 56 W epişkejige baryn. Basgançak koridor çepe jaýyň gatyna. Ey besrinni. Calm down, Obelix. Rahatlan Obelix, rahatlan. Bolly, rahatlan, hani rahatlan. Asterix, biz bu yerden hiç wagtam çıkıp bilmeriz. Cadil melkemen bize peyda vermedi. Bize aklımızdan naz taşır. Ähli obadaşlarımızdan serdara kul bolarlar. Yok beyle bolmaz. Cadil melkem peyda vermedi. Men onu düşünýän, ýöne men näme etmelligini bilýän. Biz olaň öz ýaragy bilen özleri bilen uruşmaly bor. Is this where I... Bağışlan, A39 ruhsat atınçı yerden alınýarmy? Siz A38 diýmekçi bolýaňyzmy? Yok, mana A39 üçin ruhsat hatı gerek. 65-nji nomerli täze buyrukda görkezme şeýle berilipdir. B65 täze buyruk. Şu ýerde garaşyň. Sen B65 täze buyruk hakda eşitdiňmi? B65 täze buyruk. A39 ruhsat hatyna degişli bolmaly. Ýok. Ony materiallar bölüminiň başlygy bilmeli bolar. Materiallar heniz gullukçylara paýlanan näler? Ol en basgançak bilen galanyňda 5-nji gatyň we koridoruna dämi? Ýok, H basgançak bilen 2-nji gata galyň. En koridora barmaly. Şo ýere gidelimi? Howa, ýörüň.
He 65 buyruk mu? Demek A30'luk ruhsatı da yok. Täze materialleri berýän merkez bize habar bermek ýatdan çykarmalymadyn. Olar ikinji baskançak bilen birinji gata galanda u koridorda bolsa gerek. Näme täze buyruk mu? Maňa aýtmandyrlar. Men häzir bileýin materialleri berýän naçalnyň orunmasarynyň ýanyna baryp göreýin. Naçalnyň orunmasary. Tak. Türkmen dilindäki multfilmde naçalnik nereden ýapjyk? Ors sözäme ýalysa. Nuy terjime olaýsyny. Bagyslardan ýöne hoş niýetli tanqydym kabul edin ýöne türkmen diline naçalnik diýip aýstyr ruski söz goşmak ola ýaman bir hilrak bolýar. Biz türkmen döwlet mediasyna türkmen sözlerini var ulanmany derek naçalnik diýilip dursa bir hilrak däme. Ya da Sovet Soýuzundan ýan ýakyna çykdyk diýip bakana gözlemek bilen uğur taparsanız soň. Bir hilrak bolýar ola. Ýoksa da o niredek biz on destini tapmaly boruz. Why not? Calm down. Yuwaşrak, rahatlanın hani rahatlanın. Cenab, sizden haýyş edýän, häzir gysgalyşym ma, size näme gerek? Bize A38 nomerli ruhsat haty gerek. Bolýa. Inni haýyş edýän gidin. Bu ýerde adamlar işlejek bolýarlar. Ýalňyşdy. Sana wa ýene bir gedek göz gezdireliň. Umuman şeyler ak vatandaşlar. Görkezmek istedim yankı epizoddu. Yankı bölümçedi. Eger goňuňyza yaran bolsa like koyup bilersiňiz. Bolmasa halama tutup bolsaňyz dislike koyun. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Umuman şeyler ak şu bölümçäni siz üçin görkezýän diýdim. Galannam belki isteseňiz gelecekde şeyler ak sizin öz pikirleriniz var bolsa, öz video rolikleriniz var bolsa görkezmek bilen şu hötürläp bilersiňiz umuman pikirlerinizi tesvirlerde garaşýan agda bolun, hoşda bolun.